16 martda Çerçö şäheriniň 2-nji mikrorayonunda guruluşyk etmek maksadı bilen 10, 11, 12, 13, 14 we 15-nji jaýlaryň ortasyndaky köpçilige degişli bolan seýilgäh bir günde ýykylyp taşy beklenipdir. Дом номер 10, 11, 12, 15, 14 и 13. У нас происходит очередная стройка. Duýdansız ýagdaýda seýilgähiň ýykylmagy yerli halkyň garşylyk bermegine sebäp boldy. Ýaşaýjylaryň öz aralarynda guramalaşyp bir ara gelmekleri netijesinde aýyň 17-si günü ediljek guruluşyga öz garşylyklaryny görkezmek üçin kameralaryň garşysyna geçdiler. İçinde zaboran koyup dar yerde zaborlar dikile gittiler. Şimdi çağlamız nerede oynasın? Yeday bu yer titreme bolsa nere kaçalı? Ne mi deli bizlerin? Не предупреждали, ничего не было. Пришли, нагло сломали. Это детский площадка. Ağaçlar aydın ağaçları. Gülleyen ağaçlar gitti, огородlarımız gitti. А делегатчиler платят за каждое дерево, за каждую травинку мы платим. Озеленение города платим. 70 yıllık ağaçlar gitti, 70 yıllık. Не надо нам, здесь дом не нужен нам. Dom нам не нужен, gel gerekten bize. Yerli halkyň aýtmagyna görä seýilgähde agaçlyk, howuz we iň esasy bolsa töwerekdäki jaýlaryň çağalary bu seýilgähde oýun oýnaýardy. Mundan başga da yer titreme we tupan ýaly tebigi apatlarda howpsuzlyk üçin adamlaryň üýüşip biljekleri yer hökmünde de halk tarapyndan görülýän ekeni. Emma muňa garamazdan seýilgäh bir günde tekizlendi we bu arada ýaşaýjylara öňünden hiç ýyly habar hem berilmändir. Bize uğradylan suratda seýilgähiň ýykylmadyndan öň düşürilen ýagdaýyny görýärsiňiz. Bu suratda seýilgähiň bir bölegi görünýär we galan böleklerinde hem esli agaçlaryň bardygy aýdylýar. Agaçlaryň bolsa köp bölegi 70 ýyllyk ýaşy bardygy öňe sürilýär. Озеленение города платим. 70 yıllık ağaçlar gitti, 70 yıllık. Не надо нам, здесь дом не нужен нам. Dom нам не нужен, gel gerekten bize. Не надо нам дом строить. Дай bize Hakyň talap edýän halk guruluşyga başlamakçy bolýan işgärler bilen uzak wagt çekeleşdi. Video materialda hem görnüş ýaly jogapkär injener bolandygy aýdylýan bir şahs bilen halkyň arasynda senemeneli dawalar boldy. Земля не продается. Арендуешь на 35 лет, на 5 лет. Все. Дом на детской площадке не имеешь права строить. Вот и всё. Не имеешь права дом строить на детской площадке. Я дом строить не хочу. А что хочешь? А зачем загородили? Зачем загородили? Где должны детки сейчас бегать? Вот, где должны бегать? Была здесь площадка, была. Подожди, Гуля, бассейн. Гуля, подожди. Подожди. Здесь площадка была, здесь бассейн был. Бассейн разломили. КамАЗ приехал, стройматериал продали, блок. Не так? Камень продали, да, забрали. И сцену тоже забрали. Сцена была, кино показывали. Да, забрали, Кинотеатр был, здесь был фонтан. Все здесь было. Это в том году было. Вот фонтан.